Geçmişe gidip o ýören ýalňyşlyklaryny düýdesin gelýärmi? Başyna iýnen kynçylyklaryň ömrüni halsadım diýip ahmar çekýänmi? Ýekedelsiň dogan. Hiç bir adamyň durmuşy bu dünýäde bir kemsiz geçen däller. Bu dünýä ýalňyşsyz, kemçiliksiz, belasyz däller. Ýagdaý şeýle bolsa, geçmişdäki hatalara biz musulmanlar nähil garamaly? Könäniň ökünçli wakalaryny kelleden nädip çykarmaly? Adam wadyň durmuşy durly wakalardan doludur. Olaryň käbiri yüregimizde yakımlı duyguları kalırsa, käbirler olsa ökünürýän iz goýýar. Şol izlaryň iň erwedi ökünç bilen ýatlanýan ýalňyşlyklardyr. Geçmişdäki nä dogry hereketleri ýatlap, näme üçin şeýle etdimkäm diýip ökünüp oturmak hiç bir tarapdan musulmana laýyk päsiyet därler. Eger eýden bolsam beýle bolmazdy. Wah, şon şeýt melekenim. Käşe beýle eden bolsadym. Şoňa meňzeş ahmar çekmer sözler ýaraň üstüne duýul baslanýan bolup adamyň ruhuny hasam çökerýär. Aslynda hemme bolup geçen zatlar Allahyň takdiridir. Onuň ýazgydydyr. Ajy bolsun, süýji bolsun, ona iman etmek musulmana parzdır. Hakikatdanam nähil olup bela başa gelse-de, nähil agyr ýagdaýda bolsam da, bu Allahyň islegidir diýip pikir etmek yüreğinde rahatlap kalwan giňlik berýär. Emma geçmişi iýi derli ýatlap, ökünü oturmak hiç hayır ýetirmeýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýär: "Güýçli mömin ejiz möminden has hayırly we Allaha has söýgülidir. Emma ikisinde de hayır vardır. Sana peýda berjek zatlary ymtyl, Allah'tan ýardam dile, hiç elizleme. Birden sana bir zat bolaýsa da, käşkä şun şeýden bolsam, onna şeýle bolardy diýmegin. Ýöne kaddarallahu ve ma şa'a fa'al. Allah'ın ýazgydy, ol isläni etdi. Çünki käşkä şeytanyň amalyny atja. Bu hadisin düşünükli bolşýaly, musulman adam bir zada ýetmek üçin ähli sebäpler ýerine ýetirip, in kamil görnüşde tagalla etmeli. Son bolsa netijany Allah'a tawşyrmaly we takdira nähililik bildirmeli. Sana peýda berjek zatlar ymtyl. Yani boljap işet şäre ýok diýilse, oýlanman, pikirlenmän hereket etmeli diýilýän zat ýokdur. Ay hemme zat takdir diýip teresatful boluvermeli däller. Tersine hemme peýda berjek zada ymtylmaly, işleri iň kamil şekilde etjek bolmaly. Dogry sebäpleri ýerine ýetirmeli. Allah'tan ýardam dile, hiç ejizleme. Birden sana bir zat bolaýsa da, käşkä şun şeýden bolsam, onna şeýle bolardy diýmedin. Yani bolan zada ahmar çekme. Geçen geçti, onun geleceğe sapawal, bu eden ýalňyşyny inni aýtalamajak bol. Ýöne kaddarallahu ve ma şa'a fa'aladi. Allah'ın ýazgydy, ol isläni etdi. Yani bu söz ahmar çekmeýän ýerine aýdylman sözdür. Çünki käşkä şeytanyň amalyny atja. Käşkä diýmek takdira nähililik alamatydyr. Bu bolsa insanyň imanyny gowşadyr. Şonuň üçin musulman kişi Allahyň takdirine razy bolmaly. Allahy azaplanyrjak sözlerden daşda durmanlyr. Käşkä sözüniň ruhsat edilen görnüşi. Eger käşkä sözi geçmişdäki ýaşy arzu islew ýa-da peýdaly pikir bilen aýdylsa, ruhsatdyr. Meselem, käşkä men namaza çağalygymdan dursadym. Käşkä Kur'any ýerräk öwrenip başlasadym. Käşkä şol günäni etmesedim. Şeýle hem ýaşy niýet bilen aýdylýan arzuwlarda hem käşkä diýmek ruhsat. Meselem, käşkä meniň hem baýlygym bolsady, men sadaka bererdim. Käşkä meniň hem ilmim bolsady, men Kur'an öwrederdim. Käşkä meniň ýerim bolsady, mesçit saldyrardım. Allah Taala hemmemize berk iman, sabr we takdira razylyk bersin, dogry ýolda gaýym etsin.